Salam hormatly agzalar. Bu yeni sizilen täze videomuz Corel programmasynda 3-nji sapak. Bu 3-nji sapakda näme öwrenýäs? 3-nji sapakda sizilen käbir nusgalan we jaýlaryň şekillerini çizmegi öwreniriz we 3D görnüşde. Gelin onda videomuza başlaýan. İlk ölen şu listin orientasiýasyny albanyna geçirýäs. Şurada görýän çift tarapdaky instrumentlerimizden 4 tuşlu saýlap alýas. Çizýäs. Jaýyň şekilini häzirde görnüşde çizeriz. Inni üstüni ýasaýas. Üstüni ýasamak üçin näme? Şu görýänji instrumentimizin üstüne basýas. Şurada burçuna görä üt götmeli. 6 burçluk diýsen 6 burçluk çyzyp berýär. Bir de 3 burçluk berýär. Şurada alýas 3 etýäs. 3 burçluk. Şunu saatlaştırıp koyýas häzir. Şimdi saatlaپ koyduk iki figurany. Şimdi şu iki figuradan bir figura ýasamaly. Oň üçin birinji instrumentimizde girýärse iki figuranyň daşyny alyp alýas we ine şu görýänje birinji zadyna basýas. Ana basyp golin iki figuradan bir figura ýasap berýär. İki figurany goşýar. Ine şu bir figura hökmünde etdi. Bazı görün kiçiltýäs inni. Ve jaýyň şekilde emele gelenler. Bärde birden renkler var. İlk bilen renklemäkek gelin şunu 3D görnüşe getirelim. Yine çift gapdalak instrumentlere gelýärse, şurada görýänji instrumentimizde şuna aşagyna basýas. Şurada nähil görnüşde desini diýilene. Saýlaýar. Normal çyşym kalýar. Yani figuramyzy 3D görnüşe geçirdik. Bunun için renkliyaz. Bärde ne isteňiz göre renkler bilersiň ýene. Her renk etip bolýar. Hemen şu renk saýlap alýar. Inni näme etýäs? Inni gapyjyny çekelim. Ýene-de ýanky 4 tuşlu alýassa. Inni bu gapyny gatuzynrak gollaryz kiçiltýäs. Ýa-da goşmaçy özüne bize bermeli, özüňiz her kiljesak goş. Häzir şu gapyny ýa-da owadan alyp tegelek çyzaňyza kontrolla basyp çyzsaňyz hemme tarapyny deňňagdaýda çyzyp berýär. Şonu ýatdan çykarma. Azıcık küçültü şunu. Ne dengledik. Inni näme etýäs ýanky alışmy diýýärler.
iki figurana alyasy. Ine şu birinji görýänimiz adında bassas. Ýankydan iki figuradan bir figura ýasady. Indi näme etjäs mana? Indi içine renk görelim. Renk görmek üçinem indi şu taýda renkli goýan bedirecimizi basýaşyna. Ýa-da bolmasa garýaç klawişasy G harpa bassaň gön geçýär. G harpa bassyk bolýan geçdi. Indi şu taýdan haýsy renk alsak goýarka ýaşyl alyp görelim. Gapyna renkini getirdik. Özüňize odanla vermeli, gelin müşteriden. Odan olmadı, önkü durşan bolýar. Indi şu taýjyna atma çekýäs. 4 tuşlu etçek bilýäňiz. Olaz fantaziýaňyz. Men häzir teýlejik edip çekýän ştaýla kontrol. Ne? Aynamdan çektik. Zayn içine sırayan duran ýaly şekilde. Ne görüşmedel tırda görünüşde zay çektik. Hem zatlar düşünükli olanır dip umid etýän. Düşünmedik zadyňyz bolsa kommentarida ýazyp bilersiňiz, düşündirer. Häzir näme aşagyna zatdyň. Indi şunu ýalak ýagdaýda şu aşaky nuskany şu görýänje 4 tuşlamyzyň üstüne geçirmek. Onuň üçin näme etmeli? Bu birinji geçirmek gerek. Seçencigimizin sağ gapdalyna basýasy ne parýadyk diýipdi. Şunun ikincisine basýas. İkincisine basýas. Ana bunu sağlamyň aşagyna geçýär.
özüňi sazlaşdyryp bundan başga-da öz isleňize görä gapdalçyklaryna bagjagy goýup bilersiňiz. Herkilji sırajyklar goýup bilersiňiz, ýolkalar öz isleňize görä. Indi mundan başga-da şu çay çekmäge düşnükligi. Owadan figuralar ýasamak üçin näme etmeli? Ýene ýanky zada ýere şu instrumentimize. Bulary podýas. Şu gapdandan çekäň. Nüştaýda 3 şurşukdur bizde. Biz owadan figura ýazmak üçin 32 gurş ýeteli. Şu ikinci bir instrumentimle basýarsa. Her hilje saat ýasap bilýär. Owadan figuralar ýasap bilýän şekilçikler. Görüşmez ýaly şular ýazýarmy, odan figuralar ýasap bilersiňiz. Hormatly azalar, şuňky ýazýarmy şundan ibaret. Düşünýäňiz diýip umyt etýän, düşünmedik zatlaryň kommentariýada ýene belli geçen ýazyp bilersiňiz. Indiki videolarda görüşýänçe, sag bolun.